Joragamyz, Jora mollamyz berk belledi, ýadyňyzda bolsa, merhumyn sylan beg bolar. Elbetde, biziň ýüreklerimizde baky ýaşaýan eziz dostlarymyz bar. Şu ýerde men bir zady ýatlamakçy bolýan, şu ýagyrnysy ýere degmedik, ençe-ençe gezek Türkmenistanda çempion bolan ana Atajan dostumyzyň gullukdaş dosty bar. Pälwan ýigdimiz Ýagşy Ýagşymyrat Metdiýewiň balajygy Pälwan ýigitimiz olam Babamyrat Kiprden şu ýerde gutlagnama gönderipdir. Şony eger mümkin bolsa okap bereýin hormatly myhmanlar siziň dykgatyňyza. Hormatly Atajan aga we göreşe ýakyndan uzakdan gelen myhmanlar we pälwanlar ilki bilen bu şatlykly günüňizde sizi iň mähirli salamnamam hem çäksiz sylagym bilen gutlaýan. Merhum kakam Ýagşymyrat Metdiýewiň ýakyn dosty, gullukdaşy, elbetde, ömrüniň iň bir gowy pursatlaryny bilelikde geçiren mähriban dogan diýip ýüzlenen ynha Ýagşymyrat Metdiýewiň agzybir maşgalasy Atajan agam şu günki şu yrsgally döwletli ojagynda tutulýan şeýle owadan toýlary Kiprden şu gutlagnama bilen gutlaýan Atajan aga, ynha, alýan gelniňiziň aýagy düşsün, toýlaryňyz elmydama toýa ulaşsyn. Şeýle-de hormatly myhmanlar, bärde gaty uzyn, ýöne men gysgaldyp şuň manysyny size ýetirmekçi bolýan. Şu Ýagşymyrat Metdiýewiň maşgalasynyň bir kyn güne düşen ýagdaýlarynda-da atalyk, doganlyk kömegi bilen gatnaşan Atajan doganymyza, elbetde, Babamyrat tüýs ýürekden minnetdarlyk, minnetdarlygyny bildirýär. Goý, bu ýaşlarymyzyň alny bagty açyk bolsun, görjekleri şatlyk, söýjekleri perzent bolsun, söýüp, söýlüp ýaşamagy tüýs ýüreginden arzuwlap, bu günki gün Babamyrat özüniň iş saparyndan, ýagny Kiprden şeýle owadan sözleri şu döwletli, yrkylly ojakdaky toýlarymyza gönderýär. Bizem öz nobatymyzda Babamyrada işinde üstünlik, abadan, asuda, yrkylly, döwletli maşgalany arzuw edýäris. Gutlagy ibermek bilen, bu günki toýa bir öküz hem-de 20 million pul sowgat edýär. Hormatly myhmanlar, bir ýer sarpalyň! Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, Allajan her bir ynsana şeýdip toýdan ýetirsin. Indi bolsa, hormatly myhmanlar, eziz adamlar, şu ýerden az görüşimiziň öz tamadasy bar, Jeýhuna nobaty geçirýän pälwanlar birlerini berk guşap alyň ak meýdany göreşe gelibermegi. Ýekeje bir bagyşlaň şu ýerde naşy Ýagşymyrat doganymyzyň mähriban gyzy Çynaram. Sözler gutly bolsun baş üstüne. Sag boluň. Ilki bilen-ä näme ine şu Atajan agam atam dagy 8 erkek dogan däl 9 erkek dogan men diýýärdi. Dogandanam zyýat Atajan aga ýeňňe gelniň aýagy düşsün. Magtymgulyjan bagtly bolsun. Ine doganymyň Bamyradyňam şu Mişa agaň aýdyşy ýaly ýüreginden gutlady toýlary özi gelibilmedi. Toýlar gutly bolsun. Göreşde-de näme hemme pälwanlara üstünlik arzuw edýän. Hemmäňize üstünlik. Toýlar gutly bolsun. Sag bolsun, arzuwlar. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Onda hormatly myhmanlarymyz badalgany aldyk. Jeýhun dowam edýär, baş üstüne.